Noýabryň başyndan bäri Türkmengazyňda ýaşaýjylaryň 2 aýdan gowrak odal girdilen karantin çäklendirmelerine garşy nägilelik bildiriji köpçülikliň çykyşlary döretdi. 1-nji noýabrda onlarça bazar satyjysy işiň täzeden başlanmagyny talap edip bazaryň gapdalyndaky uly köçäni petikledi we 5-nji noýabrda awtobus sürüjüleri iş taşlaýyş etdi. Azatlyň habarçylary Türkmengazyňda bolup geçen wakalaryň jekmejeklerini 8-nji noýabrda habar berdiler. 5-nji noýabrda Lebapda awtolog transport karhanasynyň ençeme sürüjüsi işlemekden ýüze beripdir. Jemi 30 töwereg awtobus sürüjüsi iş taşlaýyşa gatnaşypdyr. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä karhananyň ýolbarçylarynyň Haşgabatdan gelen karary esaslanyp şäher awtobuslarynda daşamagy ruhsat berilýän ýolagçylaryň sanyny epesli azaltmagy talap etmegi sürüjülerin iş taşlaýyşyna sebäp bolupdyr. Talaba görä sürüjüler her awtobusda ýolagçylaryň sanynyň 10 adamdan geçmezligini üpçün etmeli. Bolmasa sürüjüler düşündürüş ýazmaly we ikinji gezek düzgünüň bodulan ýagdaýynda işden çykarylmaly. Şol bir wagtyň özünde de sürüjülerden her gün 300 manat girdeji gazanmak talaby güýjünde saklanýar. Gündelik plan ýerine ýetirilmese sürüjülere ýene-de işden aýrylmak howpy abanýar. Awtobusu ondan köp bolmadyk ýolagçy mindirsen günlük plana görä 300 manat gazanyp bolmaz. Plany bozsaňam ýene-de düşündürüş ýazmaly we işden gowulmak howpy dörýär. Başlyk biziň ýerine ýetirişmede hut öýdi gödäwçilikde saklajakdygyny duýdurdy. Dip karhananyň sürüjüsi adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrun berdi. Azatlyň habarçylary jemgyýetçilik transportynda ýolagçylaryň ruhsat berilen sany barada hakykatdan ham buyrugyň bardygyny anykladylar. Bu koronavirus pandemiýasynyň çäginde sosial aralygy saklamak talaby bilen baglanşykly. Emma talaplara laýyklykda ýolagçylaryň sany zawod tarapyndan awtobusda göz öňünde tutulan oturguşlaryň sanynyň köp bolmaly däldir. Türkmenistanda awtobuslar jemgyýetçilik transportynyň ýeketäk görnüşi bolup, awtobuslarda adam köp bolýar, dıknaşyk dörýär we goşmaça oturguçlar oturdulýar. Awtobus sürüjüleriniň iş taşlaýyşy şäher ulaglarynyň işine täsir ýetirip, Türkmengazyňda awtobus gatnawyny epesli çäklendiripdir. Lebapda awtolog karhanasynyň sürüjüleriniň çäklendirmeleri boyun bolmazlyk hereketi Türkmenistanyň gündogor sebitinde ýylatyň nägileligini görkezýän ýeketäk köpçülik çykyşy däl. Habarçylaryň maglumatlaryna görä 1-nji noýabrda Türkmengazyňdaky 5-nji bazaryň satyjylary we dukan eýleri karantin çäklendirmeleriniň uzaldylmagyna garşy garşylyk görkezipdir. 1-nji noýabrda bazaryň işläp başlamagy umydy bilen baran onlarça söwdegär häkimetleriň wadalaryna garamazdan bazar açylman soň golaýdaky köçäni bekledi. 1-nji noýabrda 5-nji bazary ýygnanan satyjylar onuň açylmagyna bider garaşdylar. 8 saatdan gowrak wagtdan soň bazaryň ýerleşýän Amur köçesini tutuşlugyna petiklediler. İllerinden tutup köçäni böwetdiler. Köçede geçip barýan awtologlardan we awtobuslardan uly dıknaşyk döredi. Dip bu wakanyň şaýady Azatlyk bilen gezliň söhbetdeşlikde gurrun berdi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä gysga wagtyň içinde ulag ýolunda uzunlygy tas 4 kilometrlik dıknaşyk emele gelipdir we destine onlarça polisiýa işgäri 5 sany patrul awtologunda barıpdyr. Gelen polisiýa işgärleri demonstrantlary zor bilen ýoldan aýyrmagy synançdylar. Ýöne destine başarmadylar. Soňra ýene goşmaça güýç sagyrdylar. Polisiýa gelen ulaglara protestçiler zor bilen talyp başladylar. Şeýlelikde polisiýa ýoly arasylady we ýol hereketi täzeden başlandy. Dip bu ýagdaýa gatnaşanlaryň biri gurrun berdi. Azatlyk radiosu demonstrantlaryň soňky ykbalyny anyklamaga synanşýar. Türkmengazyň 5-nji bazary Amol we arkada köçeleriniň çatyrygynda at aýlawynyň golaýynda ýerleşýär. Bu uly köçede şäheri halkara aeroportu bilen birleşdirýän awtobus duralgolary ýerleşýär. Noýabr aýynyň başynda pandemiýa sebäpli 2 aýdan gowrak wagt bäri girdilen karantin çäklendirmeleriniň ýene-de uzaldylandygy belli boldy. Hökümet karantin çäklendirmeleriniň başlanmagy, uzaldylmagy we bu barada indiki planlary barada ilata resmi taýdan habar bermedi. Ýaşaýjylar bu ýagdaýlary yerli häkimetlerden dilüsti bilen bilip galdylar. Bu aralykda Haşgabatda karantin çäklendirmeleriniň garaşylyşynyň tersine ýene-de onlarça dukan ýapyldy. Ýaşaýyş çaýlaryň gerdeminlerindäki azyk dukanlary geçen hepde ýapylyp başlandy. Parahat 1, 2, 3, 4 etraplaryndaky dukanlar dinç günlerinde de ýapyk durdy.
Aşgabatda satıcılar we dukançylar prokuratura ýüz tutmak üçin gol ýygnýarlar, gulplamalaryň çäginde köp telekeçi girdejisini getirdi we ýetki çekdi. Ýapyk dethalaryň işgärleri eklensiz galdy. Türkmen döwleti koronavirus pandemiýasy wagtynda ilatyna kompensasiýany we maddi goldawy göz öňünde tutmaýar. Ýurtda koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän Türkmenistanyň hökümeti resmi taýdan eglan etmezden şu ýylyň awgust aýynda sowda hyzmat we güýmençe kärhanalaryny ýapdy. Bu koronavirusyň güýçli tolkunna gabat gelip hastahanalar COVID-19 diagnozly hastalardan doldy. Morglarda merhumlar köpeldi, gonamçylyklarda jaýlanyş çäreleri giýje gündiz geçirildi. Maryda azyk harytlarynyň bahalary sähel peselip başlady. Ýöne unuň nyrhy üýtgemedi. Maryda 50 kilogramlyk bir halta ýokary hili unuň bahasy 600 manat, birinji sort unuň haltasy 500 manat. Sebitde unuň gymmat bahasy saklanyp galýar. Ýöne beýleki käbir azyk önümleriniň bahalary pese düşüp başlady. Bu aralykda geçen hepdeniň ahyryna paýtagyt Aşgabatda häkimetleriň görkezmesi bilen hususy sowda dukanlaryny yapmak işleri badaldy. Yerli ýaşaýjylar munyň gysga möhletli wagtlaryň çäredigine umyt baglaýar. Häkimlik wekilleri öz penasyna hususiýetçileri bu çärenin ýagdaýlar aýdyňlaşýança bir hepde töweregi dowam etjekdigini aýdýarlar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat berýärler. Maryda göletiniň bahasy 63 manat, goýun eti 55 manat hasazol, soňky bir näçe aýyň dowamyna ýurduň durly künjeklerini etiň bahasynyň 70-80 hatda 100 manada çenli çykan wagtlary we ýerleri bolupdy. Mara welaýatyna göle we goýun eti öňküsinden arzanlaýan bahaly ölen et 70 manatdan bahalanýar. Tawuk budunyň 1 kilogram 50 manat. Bu bahalar hususy sowdadaky bahalardyr. 50 kilogramlyk bir halta ýokary hili un valyutanyň resmi alyş çalyş bahasy boýunça $170, gara bazaryň bahasy boýunça tas $27 barabar bolýar. Şu günler Mara welaýatynyň sowda nokatlaryna günawa kar ýagy 45-55 manat aralygyna bahalanýar. 1 kilogram soğan 5 manat, 1 kilogram kartoşka 7 manat, bürünç 10 manat, şeker 17 manat, göýük alma 7 manat, gyzyl alma 10 manat. Pomidorun 1 kilosi 8 manat, ähli konditor önümleri 2-3 manat arzanlady. Azyk harytlarynyň bahalaryna soňky ýetgeşmeler barada Habarlar prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň sowda toplum boýunça geçiren iş maslahatynyň ýygyanyna gabat geldi. 4-nji noýabrda Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun ýokary derejeli sowda resmileri bilen duşup bu toplumyň ýagdaýyny maslahat etdi. Mejlisiň dowamında resmiler adat bolşýaly uly ötüşanlaryny getirdiler. Meselem Türkmenistanyň öndürilýän önümleriň eksport hasabaty görä ýanygyç energetika serişdeleri hasabalynmanyna geçen ýyl bilen deňeşdirilen 48 göterim ýokarlanypdyr. Sowda ministrligi ýanwar oktýabr aýlary aralygyny ýurdun sowda dolanşygynyň geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilen 118 göterim töweregi ösenligini aýdýar. Ýurdun senagatçylary we telekeçileri oba hojalyk we azyk önümlerini öňdürmekde geçen ýylyň ýanwar oktýabr aýlary aralygy bilen deňeşdirilen bu ýyl 120 göterim töweregi ösüş gazanypdyr. Ýöne ma'lum bolşýaly halkara ekspertler galy bersede bütün dünýä banky halkara pul gaznasy ýaly halkara mali institutlary Türkmen hökümetiniň hödürleýän ösüşdanlaryny ýetibarsyz hasaplaýarlar. Berdimuhammedow maslahatyň dowamyna hususy haryt öndürjüleriň azyk önümlerini gündelik sowdada elýeterli bahalardan ilata ýetirmegiň wajypdygyny belledi we bu ugurda sowda kärhanalary bilen önüm öndürjü kärhanalaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ähmiýetini ünitjekdi. Galy bersede Berdimuhammedow halkyň hal ýagdaýynyň hemde awadançylygynyň ykdysady bähwitlerden ileri tutulmalydygyny aýtdy. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy 6-njy noýabrda öýlen parahat etrapçasyna ýerleşen ähli sowda dukanlarynyň ýapylanyny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä häkimlik wekilleri öz penasynaky käbir sowda dukanlarynyň eýelerini jaň edip öz iş ýerlerini ýagdaýlar aýdyňlaşýança bir hepde töweregi möhlet bilen ýapmagy maslahat berýärler. Beýleki dukanlaryň ähli mecburi ýapylýar. 6-njy noýabr güni ýerdenden başlap polisiýa işgärleri Aşgabatda sowda dukanlarynyň öňünde miwe we bakça önümleriniň satylmagyny gadagan edipdir. Gurbanguly Berdimuhammedow halkyň awadançylygynyň ykdysady bähwitlerden ileri tutulmalydygyny ündüýän mahaly Azatlyk radiosynyň habarçysy prezidentiň ýakyn töwereginiň biznes bäsleşligi bilen baglykda Aşgabatdaky garaşsyzlygyň 15 ýyllygy Lomay sowda merkezini ýykmak barada maglumatlaryň bardygyny habar berýär. Şeýle-de paýtagtda
hususy dükanlar näwelli möhlet etjeni ýapylýan prototuna habarçymyzyň maglumatlaryna görä belli adamlar tarapyndan $200,000 satyn alynan turist otelde barlar daňnan 4 üçin işleýär. Polisiýa bu desgalary goraýar. Galy versiýede paýtagtly habarçynyň maglumatlaryna görä Aşgabatdan Bizmeýine Göktepe hemde äni wagtlayan hususy marşrutkalar gadagan edilipdir. Ýolagçylar öýdleriniň gatnaýan köpçülik transport serişdelerini saýlamak hukugundan mahrum edilip habarçymyza görä diňe awtobuslarda gatnamagy urukdurulýar. Paýtagtdan gatnaýan awtobuslar bolsa habarçymyzyň öwrenen maglumatlaryna görä prezidentiň ýakyn töwereginiň biznes gatnaşyklary bilen iltişikli hasaplanýar. Soňky ýyllarda Türkmenistany döwlet hemlegini hususlaşdyrmak işleri batlany sewda toplumy boýunça geçirilen soňky maslahatda bu uğurdaky işleri şartlandyrmak ýene bir gezek nogtaldy. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyna habarçysy bankomatlarda naqd ýetmezçiliginiň dowam edýändigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä bankomatlardan pul naqdlaşdyrmak nowatlary talonlar arkaly ýola goýulýar. O bu dükanlaryny kartdan sewda edip bolmaýar. Hökümet dükanlaryna wagtal ilatyň azyk paýlary berilmeýär. Mart aýyndan bäri un paýlanmadyk obalar bar. Şeker, un, ýağ, çörek almak üçin bir näçe sagatlap nowata durmaly diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. 4-nji noýabrda sewda pudagy boýunça geçirilen maslahatda uly ösüş sanlary getirilenden soňra prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň sewda senagat edarasynyň başlygy döwletge Recep we işde goýberen kemçilikler üçin käýinç ýylan etdi. Döwlet mediýasy sewda resmiýetiniň işde goýberen kemçiliklerini aýdyňlaşdyrmady. Vice-premier Serdar Berdimuhammedow Cem içerköönümiň ösüş tepkininiň 6%-den gowrak ýokarlanynyny aýdyp prezidente hasawat berenden soň döwlet dostlugyny hepde ahyryna geçiren mejlisinde hemleli gurlap hökümetiň iň girdejil pudagynyň bir näçe ýolbaşçysyna käýinç şol sanyny Newtgal toplumyna prokuror gözegçiligini gowşadan baş prokurora berk käýinç we soňky duýduryşyny berdi. Bu gezek işini kemçilik goýberenleriň başynda ýurdun Newtgal toplumuna gözegçilik edýän vice-premier Şahym Abdurrahmanowyň ady gelýär. Soňra Maliýe we Iqtisadiýet ministri Muhammed Serdarow, döwlet ministri Türkmengazyň döwlet konserniniň başlygy Batyr Amanow we baş prokuror Batyr Attaýew atlary agdalýar. Soňky iki resmiýe berilen käýinçiň berkdigi şeýle dolary işde göýberen kemçiliklerini gysga wagtda düzeltmek üçin soňky duýduryşyň berilendigini ýatalýar. Türkmen telewizionynyň görnüşine görä prezident Attaýew ýüzlenende has gaharly görünýär we anonim şertde urlaşan Aşgabatly hynçynyň pikirine görä bu haýwat olarky içeri işler ministri İskender Mülükowe berilen soňky duýdurşy ýatladýar. Gurbanuly Berdimuhammedow nowatdaky hökümet mejlisinden bir gün geçiren iş maslahatyna wezipe borçlaryny ýerine ýetirmänligini aýdyp, sewda senagat edarasynyň başlygy döwletge Recep käýinç berdi. Şol wagtda iki mejlisde hem uly ösüş sanlary getirildi. Döwlet dostlugyny daşary ýurtlara eksport edilýän yerli önümleriň Newtgal önümlerini hasaba almanyňda 48% bolay artanlygyny öňe sürdi. Tadakanyň sebäbini anyklaşdyrmadan ýazmagyna görä, döwlet dostlugyny mejlisi Abdurrahmanowa söz berende döwlet ministri Türkmengazyň döwlet konserniniň başlygy Amanow, Türkmennewt döwlet konserniniň başlygy Bagelliýew, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy Uradiýew hemde baş prokuror Attaýew sanly ulgam arkaly gün ara gatnaşyga çagyrdy. Abdurrahmanowyň sözlerine görä hasawat döwrüne tebii we urdaş gaz çykarmagyň meýilnamasy, mawy ýangazy daşary ýurtlara iý bermegiň meýilnamasy 100%-den gowrak berza edildi. Emma Berdimuhammedow getirilen uly ösüş sanlary barada hiç sada aýtman, ýalňyz energetika toplumynyň ähli senagat düzümleriniň ykdysady görkezlerini ýokarlandyrmagyň, neftiň we gazyň çykarylýan meçhörlerini artdyrmagyň wajypdygyny ýetdi. Döwlet başlygynyň sözlerinden görnüşine görä ýurtda ulawadarat çygymarynyň öňürilýän, içerki we daşarky bazarlarda ulisle bildirilýän ýokary hilli, bäsleşli we okuyply önümleriň görnüşlerini köpeltmek mümkinçiliklerinden dolu we ýeterlik peýdalanylmaýar. Şunun bilen baglykda habarda aýdylmagyna görä ol ýalňyz energetika toplumynyň gaýtadan işleýän ulgamynyň kuwatyndan netijeli peýdalanylmagynyň zerurdygyny belledi.
Türkmen prezidentiniň Newt ýolbaşçylary bilen eden we telewiziýa tesbirnamasynyň arkasynda galan gurruňy Aşgabatyň howa metan zyňylaryny köp bermekde tanqid edilen wagtyna hemde Ýewropa Birleşigine hyzmatdaşlar tarapyndan ýatladylan iqtisadiýat diversifikasiýasy çağırşlarynyň ýa-da gawat geldi. Şeýle-de hökümet mejlisi Angliýanyň Glasgow şäherine global howa maýlumat meselelerine bagyşlanyp geçirilen 2 hepdelik maslahatyň ortalaryna gawat geldi. Bu maslahata gatnaşan Türkmen wekiliýetiniň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň sözlerine görä Türkmenistan ählumumy metan borçnamalary boýunça täze başlangyçlar gollaýar we oňa dol derejede mümkin gadar gatnaşmak maksady bilen onuň jikmejik öwrenilmegine gyzyklanma bildirýär. Bu gedek käýinçleriň Newt ýolbaşçylaryna we baş prokurora gönükdirilmegi egerde howa göýürilýän zyňylar we Türkmenistanyň adresine aýdylan tanqid bilen bagly bolsa, prezident bu puwdagyň önümleriniň mundan aňry kem köpeldilmek barady mesele gozgamajak ýaly. Ikinci tarapdan ol ýurdun daşary ýurtlara iýerýän eksport önümleriniň neft gaz önümlerini hasaba almanyňda hem köpelenligini anandyrmaga çalışýar. Türkmen hökümetiniň çap edýän ösüş sanlaryny ne awraýly halkara uramalary ygtybarly hasaplaýar. Ne dolar ilatyň durmuş, galan şertleri ýurtdaky azyk öpçünçüligi bilen tasdik bolýar. Şol wagtda hökümet iýsizligiň derejesi, ýurtdan gidýän adamlaryň köpelýän barada habarlary ne tasdikleýär, ne de inkar edýär. Megerem şu ýagdaý bilen bagly häkimetler döwlet telewiziýasynyň wagtlaryny ol ýa-da beýlek görnüşde ýalany çykarýan maglumatlaryň garşysyna ýygyderli göreş alyp barýar.